إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه في الدين بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن اظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق اذ جاءه اليس في جهنم مثوى للكافرين الايات Dogrudan hakykatan gürrüňiniň iňki gawsy Allah Taalanyň kitabydyr. We hediniň behterini, iňki ýagşysy ýolunyň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemniň bize görkezen ýoludyr. We şerre umur muhdesatuha Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýäden ötensoň, haýrul kurun geçensoň, soň tapylan zatlardyr. Pes hakykatan her dinde now peýda bolan soň tapylan zatlar bid'atdyr we her bid'at garaňkylyk we ýol ýitirmekdir. Allah subhanahu we taala ýaňky okan aýamda eý Allahyň bendeleri bizge beýan edip aýtýa Femen azlamu mimmen kezebe alallahi we kezzebe bis-sidk Zulum diýeni adam öz nefsine zulum etmek-de bolýa. Bu wagt mowzu gürrüň zulumdan däl. Mukaddemeten aýtýan, özüňe zulum etmek bolýa, maasilere enjam bermeklik bilen we Allanyň bendelerine zulum etmek bolýa, hukukyndan, hududyndan geçmeklik bilen we Allah Tagalaň buýruklaryny ýerine ýetirmän, Allah Tagalaň haklaryny eda etmäni, Ybadatyny öz ýerinde goýmany, gaýryga Allaga etmeli ybadatyny goýmaklyk bilen zulum bolýar, şo zuluma uly zulum diýipdir. Iftira diýeni, ýagny Allah Tagalanyň aýtmadygyny Allaha nisbet bermeklik we Resulyna nisbet bermeklik, iftira diýýär şona, ihtilak diýýär. Öz ýanyndan bir zat gurnap-da Allaha we Resulyna nisbet bermeklik. Allah Taala ýaňky aýatda okan aýatymyzda aýtýar, Femen azlamu mimmen kezebe alallah. Ýagny ynsan ýalan sözlemeklik diýen teleke günä bolmaly. Gaty ýaman bolmaly. Ýalan diýeni fysky fujura gider. Fysky fujur da ahyrda jähenneme gider diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bi indi halka ýalan sözleseň. Emma Allaha ýalan ýapsaň, Allaha ýalan nisbet berseň, Allaň diýmedigini diýip diýseň, Allanyň şerg etmedigini Alla şerg eden ýaly edip gürrüň berse, o zulumyň ulusy bolmaly. Hiç ahadi zalymrak däldir diýipdir. Ol adamdan ike Allaha ýalan ýapýa. Ýagny Allah Taalaga ýalanyny nisbet berýä. Allanyň we Resulynyň aýtmadygyny sogap diýip, parz ýanak, wajyp ýanak edip-de, Allanyň halkyna ma'refi etýä. Meselem bir adamyka al adamlar şoňa etimat etýä. Diniň adamsy diýip, alym diýip, Resulullanyň ýerine oturypdyr diýip, adamlar şoň kefine etimat etýä, etigat etýä, kabul etýä. Şo adam bilmäni ýa bilip-de bir menafi jähetli, mesalih jähetli ýa her delil jähetli. Allanyň diýmedigini sogap diýip millete ma'rafi etse, şu zulumyň ulusydyr diýipdir. Femen azlamy mimmen kezebe alallah. Ýalan diýen gaty teleke zat. Emma ýal Allaga ýalan ýapmak, Allaň diýmedigini diýmek, Allanyň şer'ini aýtmak, Resulullaň aýtmadygyny aýtmak zulumyň ulusy. O näme üçin Allanyň halkyny gümrah etýäň? Allanyň halky etimat etýä, e'tigad etýä bir şahsga, bir şahsyýetga. O-da öz ýanyndan özüniň mesel ra'ýi jähetli, ýa özüniň bir zaýyky, fikrisi jähetli, Ýa özüniň bir ýoly jähetli gelip-de, Allanyň bendelerine etimat edip duran adamlarga dininiň lebasyny geýip-de, dininiň rijalynyň makamynda kaýym tapyp-da bolup-da, ýene Allah Tagalanyň şerginiň hylafy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getiren hedýiniň hylafyny aýtsa, bi Allah Tagalaga iftira etmek diýýär. Ihtilak etmek diýýär, öz ýanyndan bir zat gurnap-da halka beýan etmek. Bundan aňyrda zulum bolmaz diýipdir. Femen azlamu mimmen kezebe alallahi we kezzebe bis-sidk. Ýalan nisbet berýär Allah Taalaga, emma mukabylynda sydyk bar. Sydyk näme? Dogry diýdigi. Dogry diýen Allanyň aýdan, Resulullahyň aýdan, onam tekzip etýär. Ýagny batyly aýtýar, hakyň ýerine goýup, we haky-da red etýär, hakyň-da garşysynda durýar. Mundan aňyrda zalym adam bolmaz diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaý Taala. Allah Taala diýen maňa iftira edip, ihtilak edip öz ýanyndan gurnap aýtýar we meniň aýdanym-da tekzip etýär. Hala Benew-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdan hadysy bolsa, fermaýyşy bolsa, hediýi bolsa, sünneti bolsa, ony Benew-i tawlap goýberýär. Allah Tagalaň aýatyny tahrif etýär. Öz pikirine, öz ra'ýine, öz etigadyna ýokman ýerine, kabul etmän ýerine şoporym etýär. Şol adamdan aňyrda zalym adam ýokdur diýipdir Kuranda. 24-nji paranyň başy sure-i Zumerde şi okan aýam. Eleýse fi jehenneme meswe lil kafirin. Şoporym adamy Hudaý Taala kafirler ýana hasap edip, aýa kafirler üçin jähennemde şolar üçin taýýarlap goýulan jaý ýokmudyr diýýär. Iftira etmek, ihtilak etmek zulumyň ulusy. Allanyň diýmedigini diýip diýmeklik, Allanyň nazyl etme, kitabynda nazyl etmedigini Alla diýdi diýip-de, Resulullanyň aýtmadygyny Allaň diýmedigini şerh edip-de, marafi edip şoňa dawet etse, ondan aňyrda zalym ýok. Şolara däm Hudaý Teala kafir diýipdir. Kafirlere diýipdir, aýa jähennemde ýer ýokmy diýipdir. Ýagny jenaýatyň ulusy, bir adam mümkin haky kabul etmesin. Emma bir adam haky kabul etmeýär, nahaky hakyň ýerinde jaýlap-da, Allanyň halkyna ynanyp duran adam Allaň şerigini aýtýandyr, Allaň şeriatyny aýdar, Allaň kitabyndan aýtýar, Allanyň Resulynyň gowy göreni aýdar diýip, şoňa gulak asýar. O am adamlarda gürrüň ýok, tagsyr-da ýok. O bende hudalar bilmeýär Allanyň kelamyny. Resullaň sünnetini, hedini bilenak, etimat etýär. Benaberin, ulamalaryň wezipesi ol adamlary kim Allanyň halky dinine etimat edip-de, şoňa seredip-de, bakyp dürýä ýürekleri bilen gulak asýarlar aýdan kepine, ol adam bir azjyk dünýä üçin, magam üçin, mansap üçin, ýa menafy üçin, ýa birinden çekinip-de haky aýtmany, batyly hak edip görkezse, Haky-da red etse benew-i täwil bilen, tährif bilen, ol gaty uly zulum, onuň ýüki gaty agyrdyr diýýär. Rajule dininiň wezipesi, din adamsy tähte her şeraýat ony aýtmaly, oň mes'uliýeti bar. Onuň mes'uliýeti bar, mes'uliýet-de agyr heýwere. Dünýä işde birine zulm etmek, dünýä işde birine hyýanat etmek ýaly däl. Dünýä işde birine zulm etseň, hyýanat etseň onuň zereri kän uly däl. Emma dinde hyýanat etmek, iftira etmek, ihtilak etmek hem Allanyň hakynda zulm, hem bendäniň hakynda zulm. Zulmuň-da iň aňry başyna ýetip baran, aňry başyna ýeten diýýär. Gaty zalym bolar diýipdir. Eleýse fi jehenneme meswe lil kafirin wellezî jaa bis-sidki Şu aýaň yzynda ol adamyka jaa bis-sidki sydykny halys dogryny hakny getiren jaa bis-sidki diýende müfessirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir haky getiren we hemçenin la ilaha illallah diýen adam diýipdir. Sydkyny, hakny, halys dogryny getiren. we dogryny aýdan, ýagny La ilahe illallah diýen, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem haky getiren, dogryny getiren, sydkny, halys dogryny getiren. We hemçenin şonuň ýaly La ilahe illallah diýen hak we sydyknyň we dogrynyň aňrybaşy halys dogry, ýagny Allahdan başga hak ma'bud ýokdur diýip, bir özüne sygynar ýaly, ybadat ediler ýaly we özüne gulluk eder ýaly, bendelik eder ýaly Allahdan gaýry ma'bud ýok diýip taahhud berip-de, ýürekden ynanyp, bilip şony dil bilen ykrar edip, şoňa görä-de amal eden adam, Wellezî jâe bis-sidki we saddaka bih. Ýöne Lâ ilahe illallah diýip haky aýdyp haka ynanmak-da kafi däl. Şo aýdan gürrüň Lâ ilahe illallahyň sydyk, dogry, hak. Lakin şu haky tasdyk etmeli, teýid etmeli. We saddaka bihi näme bilen? Haky getiren Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemniň şergi bilen amal etmek bilen haky tassyklan adam. Hakyň dogrudygyny etigat edenligini täýit etmeli amaly bilen. Wellezî jâe bis-sidki we saddaka bihi ulaike humul muttakun. Olar çyn takwa adamlar şolardyr diýýär. Çyn muttakylar kim boldy? La ilahe illallany sydky kalp bilen aýdan we şo hak ýoly getiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we şoň yzyna düşüp-de La ilahe illany aýdyp-da etigat eden adamlar. La ilahe illallah, Allahdan başga hiç hak ma'budy ýok. Meniň tenha bir hak bolan ybadat etýän, gulluk edip, bendelik edip özüne şöjür etýän ma'budym bir hak Allahdyr diýip etigat adypdy. Ony-da amaly bilen, şerigatyň buýrany bilen tassyklan adam. Ulaike şol adamlar humul muttakun, çyndan takwa adamlar şolardyr diýipdir. Indi ýalan aýdan adam, haky teklip eden adam we nahakny hak edip görkezen adam ondan aňyrda zalym ýok diýdi Hudaý Taala. Emma sydkny la ilaha illallany aýdyp-da, ony amal bilen tassyklan adamda çyn takwa adamlar diýdi. Lehum ma ýeşaune inde rabbihim. Şolar üçin bar, takwa adamlar üçin ma ýeşaune söýen zatlary bar, inde rabbihim öz eýeleriniň ýanynda. Öz eýesiniň mahzaryna baransoň kyýamat güni adamlar kabyrlaryndan direldip turulandan soňra, ol wagtyky ynsanyň imany bilen amaldan başga kömekçisi ýok. Dadyna ýetjek ýok. Şonda lehum ma ýeşaune inde rabbihim şolar üçin bar söýen zatlary bar öz eýeleriniň ýanynda, öz Rablaryň nezdinde diýýär. Allanyň ýanynda hiç bir gözüň görmedigi, gulaknyň eşitmedigi, her hiç bir beşeriniň pikirine düşmedik nazy nimetler Allah Taalanyň ýanynda bar. Baky ebedi hemişelik ýurtda Allah Taala Şejere ikram etjekde sylajak diýýär. Näme üçin şu etigady jähetli? La ilaha illallah diýdi we aýdan sözüni amaly bilen täýit we tasdyk edip-de dogrudygyny amaly bilen sabyt etdi. We zalike jezaul muhsinin. Ihsan eden adamlarynyň-da muzdy, padaşy Allanyň ýanynda şüjredir diýýär. Muhsin diýen kim? Muhsin diýen Allah Taalany görmese-de, güýä Allany gören ýaly bolup Allah Taalaga bendelik edip ybadat eden adamlara muhsin diýýär. Ihsan diýeni en ta'buda rabbaka keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarak diýýär. Muhsin diýen adam halka ihsan etýär. Allah Taalaga ybadat edende-de Allahu Ekber diýip uýanda ýa beýleki ybadatlar, maly ybadatlar bolsun, bedeni ybadatlar bolsun, kalby ybadatlar bolsun, güýä Allah görüp dur, men görmesem-de, meniň eýäm Allah meni görüp dur, hazyr we nazyr. Allah Taala Semi we Basir, Karyb we Mujib, ýakyn, görüp dur, eşidip dur, men eýäm görmesem Allah görüp dur diýýär. Bir adam namazda dursa, kalby Allaha mutewejjih bolup ýüzlenip dursa, Allah Taala sereder diýýär. Emma ol adam pikri başga ýere gitse, o ihsan makamyndan peselýär. Muhsinleň de jezasy şoparyndyr diýýär. Kezalike nezil muhsinin. Muhsinlerge Hudaý tebarek we taala şoperme edip jeza berýär diýip aýtýar. Şoňa göräräk musulman doganlar biz saý etmeli, kuşeş etmeli. Allah Taalanyň buýruşy ýaly kitabynda, Resulullah aleyhisselam şerh edişi ýaly Allah Taala şo porun bendegi etjek bolmaly. Mahsusan şu wagtky zamanlarda ahyry zaman wagtlary Adamlar dini nireden aljak, nädip aljaklaryny bilmän wagtynda musulman doganlar, jawan oglanlar, ähli ilm, özüňiz tähsilkerde köpüňiz elhamdulillah, gözümizi açmaly, hakykaty biljek bolmaly. Şon birden-de ýagşy amalmyka diýip-de teleke amaly gereftar bolsak, onuň jezasy gaty ýokarda bolmaly. Gaty uly bolmaly mujazaty. Oňa binaen gaty tewejjuh etmeli. Allah Teala üçindir diýe aýanyň yzynda ýeriň we asmanyň hemmesiniň mulky diýe. Ýer asmanyň mulky bir Allah Teala, malik hakyky bir Allah Teala diýe. Ve yuhavvifunke billezine min dunih eleysallahu bikafin abdeh Aýa Allah Teala öz bendesine kafi dälmi diýýär. Eleysallahu bikafin abdeh we yuhavwifuneke billezine min dunih. Aýa Allah Teala öz bendesine kafi dälmi? We gorkutýarlar seni Allahdan gaýrydan. Eleysallahu bikafin abdeh we yuhavwifuneke billezine min dunih. Ýagny sahyby nef peýda bereýin diýse we sahyby zar zerer bereýin diýse we haýr we şer her näme bolsa Allah tebarek we teala maliki kewn şu jahan hastiniň hemmesiniň eýesi we hemmesiniň maliki we mudebbiri. Allah Teala diýýär Resulullah sallallahu we Aýa Allah Teala öz bendesine kafi däl, bes dälmi şo diýýär. We seni gorkutýarlar Allahdan gaýrydan. Musulman adam Allahdan gaýrydan gorkusy bolmaly däl. Bir zereri ýeter diýip hiç gorkusy bolmaly däl Allahdan gaýry. Fela tahafuhum we khafuni. Bir Allahdan gork diýipdir. Ybadat şekilinde gorkmak, gaýypdan bir zereri, zyýany ýeter diýip gorkmak bir Allahdan gork diýdi. Indi insan tebiaten mümkin gorksun, bir adam garaňkydan gorkusy bolýar, bir adam bolendiden gorkusy bolýar, bir adam bir wahşi bir janawarlardan gorkusy bolýar, ola tebigy gorky. Emma gaýypdan bir zereri ýeter diýip gorkmaly bolsa bir Allahdan gork. Bir nef'i ýeter diýseň gaýry atly şekillerde bir Allah Taaladan nefi geler. Sahibi haýr, zar, nef, zerar, haýr şer Allah Taala. We yuhawwifunaka billezine min dunih. Allahdan gaýrydan gorkuzýarlar, Allahdan gaýrydan gorkma diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Saňa haýyr ýetirjek Allah, zerer ýetmeli bolsa bir Allah Taaladan. Haýyr ýeden Allah, ýetirýän Allah we zerer gelse-de Allah'ın janybyndan ony serpip aýyrmaly bolsa bir Allah Taala diýe. We yuhawwifunaka billezine min dunih. Allah Taaladan gaýrydan gorkuzýarlar sen diýe. Allahdan gaýrydan gorkma diýe. Bir Allah Teala'ya mütevecih bol, bir Allah'dan gork diýýär. Allah Subhanahu we Teala Resulullah sallallahu diýýär. We bize de Resulullah hitap eden hitaby bize de hitap bolýar. Resulullah da biz üçin behterin olgu. Oňa binaen musulman doganlar şu Allah Taalanyň kelamyna aýdan zadyna çyndan gulak bermeli, ýüregiň bilen etigat etmeli, amal etmeli. In eradeni Allahu we men yudillah fema lehu min had. Şu aýaň yzynda her kimi ki Allah Taala ony gümrah etse, ony hidaýet et, hidaýet etjek ýok diýýär. We men yudillah her kimi ki Allah Taala gümrah etse, Ony hidaýat etjek ýok. We men yehdillah fema lehu min mudil. Her kimi ki Allah Taala ony gümrah etse ony hidaýat etjek ýok. Her kimi ki Allah Taala hidaýat etse ony gümrah etjek ýok. Hidaýat diýeni ýoldan çykaryp da gümrah etmek diýeni Allah Taala'ň elinde. Kalplar Allah'yň elinde. Mukallibul kulub Allah. Kalplar nirä öwrenýär Allah öwürmeli. Kul efereýtum ma ted'une min dunillah in eradeni Allah bi zurrin şu aýaň yzynda habar beriň. Müşrikler aýtýar. Habar beriň diýýär. Ve le in sa'altahum men halakas semawati vel ard eger sual etseň sorasaň şo müşriklerden diýýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme diýýär. Ýeri, asmanlary kim ýaratdy diýseň, Allah Taala diýip aýdar diýýär. Ýeri, asmanlary kim ýaratdy diýseň, Allah Taala ýaratdy diýer diýýär. Allah Taala ynanarmyş olar. Etigat-da bar. Ýeri, asmany ýaradan, tamamy kainaty ýokdan bar eden, halk eden Allah Taala diýer diýýär. Kul eraýtum ma ted'un min dunillah. Habar beriň, ol zatlary ki siz ybadat etýäňiz, ybadat etýäňiz Allahdan gaýry bir haýry ýeter diýip we bir zereri defg eder diýip diýe. In eradani Allah bi zurrin Eger Allah Taala maňa zerer berse, Allah maňa zererini erada etse, hel hunne kaşifatu zurri, aýa şolar Allah Taalaň ýetirjek zereriniň öňüne geçip bilerlermi diýýär. Ew eradani bi rahmetin, ýa olar bir rahmeti Allah Taala maňa erada etse, hel hunne mumsikatu rahmeti, Allah Taalaň rahmetini saklap-da öňüne geçjek bolarmy diýýär. Bes Malike semawati wel ard ýer asmanyň maliki, halyky we ýer asmandaky hemme mahlukatlaryň razyky, ryzkyny berýän bir Allah bolsa we Allah Taala ynsanyga bir haýry erada etse, öňüne geçjek bolmasa we zerer iberse, o zereri-de seň üstüňden serpjek, keşf edip aýyrjak Allahdan gaýry bolmasa, bolsa näme Allahdan gaýry butlarga, Allahdan gaýry ýykylýan çagyrýanlara ýykylýaňyz diý-de, şo müşriklerden sora, soal et diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar. Ýagny bize, bize-de diýýär şony. Bir hylafyny, bir telekäni bir kafir etse, bir müşrik etse, menem musulman, O hylafdan, o telekeden men beterräk gaçmaly. Şon olar şo Allatagaladan gaýrydan dilemek bilen we Alladan gaýrydan tamaly bolmaklyk bilen duçar boldular şo telekelikge, teleke ýola düşdüler. Men musulman gaçmaly. Men-de şoň derdine mubtela bolamaýyn diýip gaçmaly. Musulman adam şerden gaçmaly, haýra garşyn ykbal edip-de ýüzlenmeli. Aqulu kawli hâzâ we estagfirullah li we lekum festagfiruh innehu huvel gafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قل حسبي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل حسبي الله عليه فليتوكل المؤمنون Aýtgyn Allah Taala maňa kafi diýdi aýt diýe. Şu aýalaň yzyny ýaňky okan aýalamyň yzy 24-nji paraň başy. Kul aýt hasbi Allah. Allah maňa kafi diý. Hazreti Ibrahim Nemrudiler towhid sebäpli butlaryny döwdi diýip-de jähen oda oklamaly bolany köp otlar ýakdylar diýýär. Şonda Hasbiýallahu we ni'mel wekil diýip diýýär. Allah maňa kafil we ne ýagşy wekildir diýip diýýär Allah Taala. Allah Taala nejat berdi. O diýke ýakmaly, ýakmady diýýär. Kulna ýa naru kuni berden we selamen ala Ibrahim, Eý ot, sowuk bol. Sowuk bolup-da, üşüdip-de doňdurama. Salamat içinde sakla diýip Allah Taala oda buýruk etdi. Kulna ýa naru kuni berden we selamen ala Ibrahim. Ibrahim oduň içinde sallallahu aleýhi we sellem we ala nebiýina oduň içinde Hazreti Ibrahim Güýä bir bagyň içinde, bossanyň içinde rahat boluşy ýaly boldy, ot ýakmady. Ody ike ýakmaly, ýakmady. Allaha tewekkül edip, Allaha sygynsaň, bärdäki atdy tebigy zatlarda, ýagny Allah Taalanyň mahluky diýdigi. Ot özi ýatmaýar, ýakmaýar Allah Taalanyň izni bolmasa. Tebiaten ýakmaly ot. Allah şeýle ýaradypdyr. Emma bir bende çyndan Allaha sygynsa, hatda ot-da ýakmaz diýýär. Hezreti Ibrahim ýakmady. Hezreti Ibrahim beýle Allah Taala tewekküli, e'timady şeýle kamyl ýakyny ki, ýüregine bir zerre-i howf we gorky-da gelmedi odaklanjak bolanda. Allaha şeýle ýakyny kafi. Hasbiyallah, Allah maňa kafi we ni'mel wekil. Ne ýagşy wekildir diýdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme-de ikisi Allah'yň halili. Ulul azm pygamberlerden Ibrahim da Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem Oňa da adamlar aýtdy, Innen nase kad jama'u lekum fahşawhum. Kafir bolsa üýşüpdir. Ahzab jeňinde. Gorkuňyz diýende, Kalu hasbunallahu we ni'mel ni'mel wekil. Resulullah da sahabalar da Allah bize kafidir. Allah bize kafi, Allahymyz bolsa başga zat gerek däl bize. Hemme muhimimizi Allah kefaýet eder. Her gyssakly zatdan, muşkilatdan, kynçylykdan Allah özi çykarar. Biz Allaha Etimat etýäs, daýanýak. Allaň özi kafi başga zat bize gerek däl diýdi. Şu wagt ferz ediň, mehdud azajyk adam Medinäň içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Jeziretul Arapda kafir bolsa üýşüpdir. Elinde ýaragy bar adam bolsa üýşüpdirler. Tamamy kabailler, tamam milletler kaza edeli, ýok edip aýraýyl, tamam edeli diýip. Özleri-de gelýär. Näçe-ha beraber. Şonda ýüregine saha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we sahabalar bir azzy howfy gorky gelmedi. Izzeti tamam bilen hasbunallah we ni'mel wekil diýdi. Allah bize kafi, ne ýagşy wekildir diýdi. Ine Kuranda-da Hudaý Teala aýtýar, Kul aýt, Allah maňa kafidir diý. We alallahi bir Allaha felyetewekkelil mu'minun mu'minler hem bir Allaha tewekkül edip sygynsyn diý. Tewekkül diýdigi sygynmak diýdigi. Etimat etmek, daýanmak diýdigi, işiň tabşyrmak diýdigi. Her işiň bolsa uly kiçi Allah Taala tabşyr diýdi. O sebäpden Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnet etdi. Her kim ertir bilen öýden çykjak bolanda Bismillahi tewekkeltu alallah diýmeli diýýär. Her kim öýden çykjak bolanda sünnetdir. Bismillahi tewekkeltu alallah we la hawle we la kuwwete illa billah. Öýden çykjak bolan işe git, bazara git, her iş. Bismillahi Allah'yň ady bilen çykýan. Tewekkeltu alallah Allaha tabşyrýan özümi, zadymy, hemme zadymy. Bir Allaha sygynýan. We la hawle we la kuwwete illa billah. Allahsyz hiç hawl-da bolmaz, hiç zat-da üýtgemez. Allahyň güýjünden gaýry hiç kim güýji-de bolmaz diýip, hemme zadyňy Allaha tabşyryp, Allaha sygynyp-da, Allaha etimat edip, daýanyp çykmak. Şonda çykanda diýýär, bir şeýtan gapdalyndan geler, bu adamy tährik etjek bolar diýýär. Gapdalyndan ýene-de bir şeýtan çykar, aýdar diýýär, hadysda aýtýar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O şeýtan aýdar diýýär. Sen näme edip biljek diýýär. Keýfe ente bimen kufiýe we wukiýe. Sen nädip biljek bir adamy ki Allahyň janybyndan saklanypdyr, kefaýet edilipdir. Sen oňa nädip biljek diýip aýdar diýýär. Muň gapdalyndan goşulyp ýörme. Allah muny hefazat etdi, goryt diýip aýdar diýýär. Ve men yetevekkel Allahi fehuve hasbuh. Her kim Allaha tevekkül etse Allah kafi diýýär. Biz şu jüre Allahymyz bar. Allah eke semiye basir. Eşidip dur, görüp dur, karibe mujib. Ýakyn ejabet etýär. Allah eke erhamur rahimin. Rahim etgüjileriň hemmesine rahimli. Allah eke rahmy bolansoň bize peýgamber iberipdir. We bize kitap iberipdir. We bize şergini ýollapdyr. Şeýle rahimli ki günä gark-da bolsak, bir lahza ýüregimiz Allah Taala öwrüp-de, Allah Taala toba edip-de gaýtsak, Allah Taala hemme günälerimizi afw etýär. Ondan soňra musulman adam Allahdan gaýry hiç wagt ýüzlenmeli däl, Allahdan gaýdan tamat etmeli däl, Allahdan gaýdan gorkusy bolmaly däl. Allah subhanahu we taala hemmämize towfik amel bersin. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أبي بكر و...